Bag diýilýän zadyň barlygy owul ahyrda çyn bolsa, bilgin bagtyň daşýardygy bu dünýäde ejeň bolsa, oglun çagyň bir deňduşyň oýunjogyň güjöňlese, mende ýok diýip şytma gaşyň alyp berer ejeň bolsa, toýuňda da ýasyňda da jan koýurlyň jem bolsa, şolaryň arasynda ne hili bagyt ejeň bolsa, aladalar hemme yeter, käte ýüzüňde çaň bolsa, öz süpürler gider ýanyna bara ejeň bolsa, birden çaý içip oturýan käseňde boýçy çuň bolsa, başgalara garaşmakän gapyňdadyr ejeň bolsa, dilinde kän şükür toban, işiň ilerläp oň bolsa, razydyr senden käbän sorap göräý ejeň bolsa, dünýälerin doludurla, ulam bolsaň, kişem bolsaň, ýürejigin suwludurla, haçan görseň ejeň bolsa.